Alym bolmak aňsat, adam boljak bol. Şer däl, haýra tarap şa ýol saljak bol. Ýagmyrdan ýer, alkyşdan är gögärmiş, Bäş günlük ömrüňde alkyşajak bol. Çagaly ýeriňe tiz baran ýagşy. Hazarymy ýeriňden tiz turan ýagşy. Akmak bilen toýda bile bolandan, dana bilen ýasly oturan ýagşy. Näkes ogla akyl bereňde näme, Günden gorap ganat gereňde näme? Ýagşy ata urulýanda bir gamçy, ýamana müň gamçy uraňda näme? Adam bar bukur salam bermeli. Adam bar hamy güne sermeli. Göz agy tek ýek-tük adam birem bar eteginde namaz okabermeli.